Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 24-nji awgusty hepdeniň duşanbe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda günäti geçirip boşadylan Belarus aktivisti prezidentiň günä geçişini pürüm diýip atlandyrdy. Lukashenko özüniň odal zamanadan adamlaryny boşatmak bilen yeni bir hile ýüzürdi diýdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepeskuliýewiň ejeti Raisina Saryeva tusaglykdaky ogly barada resmiýlerden doly maglumat alyp bilmeýänligini aýdýar. Demirgazyk Owganistanda yerli resmiýleriň aýtmagyna görä, Saripul vilayatynyň Kohistan etrawy ýene köwüşçileriň eline geçipdir. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeris. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan odal täzelikler bilen tanyş boluň. Möňlerçe harby gulluk çekiýiň merkezinde ýörüýiş geçirip Ukrainanyň garaşsyzlyk gününi belledi. 24-nji awgustda geçirilen paraddan çykyşynda prezident Petro Poroshenko Ukrainanyň öz harbylarynyň sanyny artdyrmagyny dowam etdirjekdigini we ýurdun gündorunda ortaçy separatistleriň hüjümlerine garşy durjakdygyny aýtdy. Konflikt 2014-nji ýylyň aprel aýynda başlanaly beri 6800-den gowrak adamyň bepat bolmagyna getirdi. O katışyky besetmek barada şu ýylyň fevral aýynda Minskde gelen ılalaşyk ýygyderli bozulýar geçen hepde Ukrainanyň gündorunda zorlugyň güýçlenenligi barada habar berildi. 24-nji awgustda Moskwanyň valyuta alyş çalyşyny okada açylanda Birleşen Ştatlaryň dollarynyň we euronyň kıymeti ortaýatyň rublyna garanda ýene artdy. Bir Amerikan dollarynyň bahasy 70,175 rubl derejesine ýetdi. Bir gün odaly bu görkeziji 1,165 rubl tapawy edýärdi. Euronyň bahasy 2,144 rubl möçberinde gymmatlady we 1 euro 81 rubldan aşdy. Valutalaryň ikisiniň de alyş çalyş görkezijileri fevral aýyndan beri iň ýokary derejelerine ýetdi. Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň Türkmenistanda tutsak edilen habarçysy Sapar Mehmet Nepeskuliýewiň ejesi iýul aýynda tutsak edilen ogluny şondan beri görüp bilmänligini aýdýar. Raisina Saryewaň 24-nji awgustda Adat Ýewropa Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, tutsakhananyň resmiýleri onuň öz ogly üçin elden azygyny almakdan boyun gaçyrypdyrlar. Adatlyk radiosu bilen bir näçe aýlap işleşýän 35 ýaşly Nepeskuliýew iýul aýynda Abada syýahat zonasyny sapar eden wagtynda ýetirmedildi. Soň onuň Abadanyň goleýyndaky Aktaş diýen ýeriň tutsakhanasynda dygy garyndaşlaryna ma'lum edildi. Tutsakhananyň resmiýleri Nepeskuliýewiň neşeli dermanlar bilen tutulanlygyny onuň maşgalasyna aýdypdyr. Jurnalistiň ejesi bu aýplamalary ret edýär we oglunyň neşe bilen bagly problemasynyň hiç wagty bolmanlygyny aýdýar. Owganistanyň Demirgazygynda ulaga goýulan bombanyň partladylmagy zerarly bir adam wepat boldy we ikisi ýaralandy. Jowuzjan vilayatynyň polisiýasy partlamanyň 24-nji awgustda Şybyrgan şäherinde bolanlygyny aýtdy. Söwüşçileriň Tomosky hüjüm mewsüminde ýurdun Demirgazygyna hüjümlerini güýçlendiren döwründe Şybyrgan esasan parahatçylyk bolupdy. Asly Jowuzjanly vice-prezident Abdulreşit Dostum häzir Şybyrganda ýerleşýär. Gazakstanyň milli puly teňe geçen hepde Amerikan dollary wagtynda güýçli pete düşmeginiň soň hümmetini dikeldip başlady we 24-nji awgustda 15% ýokarlandy. Günüň başyndaky sowdalarda bir Amerikan dollary 218,61 teňe barabar boldy. Odalky görkezijilerde bir Amerikan dollary 252 teňe barabardy. Gazakstanyň hökümetiniň we Merkez bankynyň milli puluň daşary ýurt pullaryna gatnaşygyny kesgitleýän çäklendirmelerini ýatyrandyklaryny 20-nji awgustda oglan etmekleriniň ýa-ni teňe öz hümmetiniň 25%-ni ýitiripdi. Azerbaýjan we onuň bölünen Daglyk Garabag regiony tutaşan soňky zorlukda düşmanyň ýaragly güýçleriniň arasynda pidalaryň bolanlygyny iki tarapdan aýtdylar. Ara çäkdi 5 ermeni etkeriniň öldürilenligi we 8 etkeriň yaralananlygy Azerbaýjanyň goranmak ministrligine salgylanyp 24-nji awgustda habar berildi. Maglumaty 22-nji awgustda ermeni goşunlarynyň diversiýaly hereketiniň netijesinde 3 azeri etkeriniň yaralananlygy aýdyldy. Şol bir wagtyň özünde de Daglyk Garabagyň de facto ýagny iş ýüzündäki goranmak ministri dinç günleriň dowamında Azerbaýjanyň güýçleriniň regionyň pozisiýalaryny oka tutanlygyny ma'lum etdi.
Fransiya ýolagçy otlusynyň içinde ýaragly adamy elet alan 3 Amerikalyny we 1 Britaniýalyny ýurdun iň beýik sylygy bilen hormatlady. 24 awgustda Fransiýanyň prezidenti François Hollande Avrely Legionuň ordenini Birleşen Ştatlaryň piloty Spencer Stone, Milli Gwardiýasynyň agdasy Alex Scarlatosa we olaryň dosty Anthony Sadler'e gowşurdy. Bu üç adam otlynyň içinde eli ýaragly hüjümçiniň geçen wagtynda ony elet aldylar. Britaniýaly biznesmen Chris Norman hem ýakalaşyga goşuldy. Marokkaly 26 ýaşly hüjümçi Ayub El Kazani Fransiýanyň terrora garşy polisiýasy tarapyndan häzir sorak edilýär. 21 awgust Amsterdamdan Paryja baran şol otluda 500 çemesi ýolagçy bardy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliyar Azatlyk Radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimizde başlaýar. Günäti geçilip boşadylan Belarus aktivisti prezidentiň günä geçişligini hile diýip atlandyrdy. Suud edilen wagtynda köýnegini çykaryp Lukashenko çekildiň şygaryny öňe süren Yuri Rubtsov Lukashenko özü tarapyndan zamon alynan adamlary boşatmak bilen ýene bir hile görkezdi diýdi. Bu maglumatyň jikmejikleri bilen habarçymyz Aras Perwiş tanyş eder. Günäti geçilen hukuk aktivisti prezidentiň geçirimliligini hile diýip atlandyrdy. Suud prosesinde köýnegini çykaryp ýurdun prezidentine bedenine tetewirlenen Lukashenko ýok boldyň ýazgyny görkezden Yuri Rubtsov Dogduk şäheri Homelde 23 awgustda jurnalistlere Lukashenko özüniň odal zaman alan adamlaryny boşatmak bilen ýene bir hile ýüzürdi diýdi. Rubtsov Lukashenko'nun insanperwerlik prinsiplerine sargylanyp 22 awgustdan 23 awgustga geçilen gije boşatylmaklary barada höküm çykaran 6 siyasi tosdogynyň biri. Bu toparyň içinde öňkü prezidentlik kandidaty Mikhayl Staskovich de bar. Rubtsov özüniň boşatylmak planyndan habarynyň bolmandygyny aýtdy. Sakçylar ony hiç bir düşündürişsiz türmeden çykaryp, kapynyň agdyna eline egin eşigini we beýleki zatlaryny berip, prezidentiň günä geçişligi esasyna boşatylandygyny aýdypdyrlar. Ol Homelde günä geçişlige karşı çykyp, jurnalistlere özüniň tutsak edilmeginiň siyasi sebäpligini, hiç asan hem özüni günäli hasaplanmadygy üçin doly aklanmalydygyny aýtdy. Rubtsova 2014-nji ýylda ýüzi Lukashenko ýok boldyň ýazgyly t-shirt giýenligi üçin 23 gün türme tutsaklagy berilipdi. Ýöne soňra diňlenşik bilen baglanyşykda bir sudiýa dil ýetirenligi üçin zähmet işine çekilmegi barada höküm çykaryldy. 2014-nji ýylyň maýynda ýurtda aýlyk hakynyň pesligine protest bildirip, mejburi zähmeti ret edenligi üçin oňa 2 ýyl türme tutsaklagy berildi. Belarus hökümeti ýurtda ortaça aýlyk haky $600 diýer. Ýöne Rubtsowyň bellemegine görä bu bir çeşirilip aýdylýan. Lukashenko özüniň 20 ýyldan gawrak prezidentlik döwründe başgaça pikirlenýänlere we opozisiýa köp çydamlylyk görkezmedi. 6 siyasi tutsagy boşatmak baradaky ferman hem 11 oktyabra planlaşdyrylan prezidentlik saýlawyna taýýarlyk görülýän mahala gabat gelýär. Ýewropa Birleşiginiň baş diplomaty Federica Mogherini bilen Birleşigiň giňeme baradaky komissary Johannes Hahn 23 awgustda ýaýradylan beýannamada tutsaglaryň boşatylmagyny Ýewropa Birleşigi bilen Belarus arasyndaky gatnaşygyň gawulanmagy orduna möhüm öňe gidişlik alamaty diýip häsiýetlendirdiler. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň sözçisi John Kirby hem tutsaglaryň boşatylmagyny Belarus halky üçin oňoýly waka we Amerika bilen gatnaşyklary kadrlaşdyrmak üçin möhüm ädim diýip atlandyrdy. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň Balkanawatdaky habarçysy Sapar Mehmet Nepethuliýewiň tutsak edilen ýen bir aýdan köprek wagt geçdi. Nepethuliýewiň garyndaşlaryna onuň bir kanun neşe maddalary bilen tutulanlygy aýdyldy. Emma halkara jemgyýetçiligi Azatlyk radiosy we Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri bilen işleşen Sapar Mehmet Nepethuliýewiň tutsak edilmegini onuň gararsyz jurnalistika işleri bilen baglanşdyrýarlar. Azatlyk radiosy öz habarçysy Sapar Mehmet Nepethuliýewiň ykbaly bilen gyzyklanyp Balkan vilayatynyň prokuraturasyna etdi. Bize telefon arkaly jogap bermekden ýüzewirdiler we idaranyň özüne baryp ýüz tutmalydygymy aýtdylar. Kardeşim Merdan Sariýew Sapar Mehmediň 66 ýaşly ejesi Raysina Sariýew bilen gepleşdi we onuň ogly baradaky soňky maglumatlary gurrun bermegini sorady. Gelin häzir bu söhbetdeşligi dinläli. Raysina daýdy, Sapar Mehmet bilen soňky ýerde kaçan habarlaşdyňyz?
последний раз я его видела 5-го. Men Sapar Mämmedi soňky sapar iýulyň 5-ne ýerden görenim. Ol konsulhanada käbir dokumentlik işlerim bar we ýol uruny deňde çümüp çykaryn diýip Türkmenbaşa tarap uğrady. Men seneleri anyk ýadymda saklap bilemok. Şol sebäpden öňünden ötünç soraýan. Ýöne ýalňyşmasam ol maňa ertesi 6-syna 2 nara jaň edip, eje alad etme men sagurgun, Nebitdağa uğramakçı bolýaryn diýdi. Men garaşdym. Ertesi soňky güni hem ogluma garaşdym. Ýöne çağamdan habar hatyr ýok. Bar tanış bilişlerime hem jaň edip, perdendim bilen gyzyklandım. Hiç kim hiç dat bilenok. Eğerde bolmaz iş bolaýan bolsa-da, onu bize habar ederdiler ahirin. Bir hepdelep hiç hili ses üýün bolmandan soň men körpe oglumy alyp şäheriň Balkanawadyň 5-nji mikroraýonundaky polisiýa bölümine bardym. Men ýürek agyrly, ayagym hem erwet ağrýar, gan basyşym hem ýokary. Onu da men ene. Men perdendime näme bolandygyny bilmeli. Emawelin baranymdan polisiýa işgärleri ýüzüme alyp goýberdiler. Men oglum ýitirim boldy. Bir hepdeden bäri habar hatyr ýok diýip arda ýazmakçy bolanymda polisiýada ogluň nirede ýiten bolsa bar onu şo taýdan gözle diýip gödük jogap berdiler. Garaz meni polisiýa bölümünden gowy çykardylar hem diýse bolar. Raysina daýdy, siz Sapar Mämmediň tutugy dilendigi baradaky habary haçan we nähili ýagdaýlarda esitdiňiz? Başta maňa hiç dat mälim däldi. Emma soňundan bir ýaş ýigit gelip Sapar Mämmediň tutugy edilendigini aýtdy. Bagyşlaň ýöne men howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onuň şahsiýetini açyp biljek däl. Soňra näme etdiňiz? Men kiçi oglum alyp destine Türkmenbaşa tarap gitdim. Emma ol ýerde de maňa hiç hili maglumat bermediler. Kiçi oglumyň üstüne dazarlyp, ol seniň doganyň däl, nä ýalan sözleýäň diýip gyýyrdylar. Sapar Mämmed meniň ilkinji nikamdan olan çağa, şol sebäpli familiýasy hem beýleki çağlarymyňkydan tapawutlanýar. Soňundan gyýdym derul hajatlar üçin gerek bolan zatlary alyp Türkmenbaşynyň deslapy tutsuhanasyna gitdi. Emma Nepeshulife hiç zat geçirmek bolanok diýip onuň hem ýüzüni alyp goýberdiler. Raysina daýdy, Sapar Mämmed baradaky soňky maglumatlaryňyz nämeler? Meniň bilýänim onu aralykda Nebitdağa hem getiripdirler. Men geçen hepdäniň aýagynda yerli polisiýa idarasyna baryp, oglumy görkezýän çaňyz, sülçü bilen duşuşdurýan çaňyz gitjek däl diýip dawa etdim. Emma maňa Nepeshulifiň özüniň we onuň işiniň Türkmenbaşa geçirilendigini aýtdylar. Bar bolany şol. Ol ýeriniň ýolbaşçylarynyň biri bat bilen öňümden gapyny ýapdy. Oturan nowatçy bolsa meni itelep daşar çykardy. Bular nähili adamlar? Raysina daýdy, Sapar Mämmediň nise teristleri bilen tutulandygy barada maglumatlar gowuşýar. Siz bu aýplama nähili garaýarsyňyz? Sapar Mämmed ozal bular ýaly işlere baş goşupmydy? Yok, men bildirleýän aýplama hiç hili akyl ýetirip bilemok. Bu mümkin däl. Oňa ony neşe terişdesini ýürüýte oklandyrlar. Muny gurnandyrlar. Ol neşe ulanmaýady. Biz meniň pensiýama ýaşaýadyk ahirin. Men ene düşünüň. Men balama çağam gayrat et, senin aladaňy edýärler, gayrat et diýesim gelýär. Men şunu hem aýdyp bilmeýän. Bu ne ahwal boldy? Kardeşim Merdan Sariýewiň Sapar Mämmed Nepeshuliýewiň ejesi Raysina Sariýewa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, bildirişimizi dikkatiňize ýetirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7926 236 04 55.
Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Demirgazyk Owganystanda yerli resmiýetleriň aýtmagyna görä Saripul welaýatynyň Kohistanat etrawy ýene söwüşçüleriň eline geçipdir. Häkimetleriň öz tagallalary bilen bu giňeşligi diňe sanlyca gün saklanlygy aýdylýar. Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Serpil welaýatynyň Kohistanat adly etrawyny jeňçiler ýene basyp aldy. 4 gün öň Arbaki adly yerli ýaraglylar talep söwüşçilerini Kohistanat etrawynyň ýa serpikdiripdi. Ýöne geçen akşam Kohistanat adly etrawynyň merkezini jeňçiler gaýtadan ele geçiripdir. Kohistanat etrawynyň ýene dollugyna jeňçileriň kontrolyna geçendigini Serpil welaýatynyň polisiýasy tasdiklady. Awgan güýçleri Kohistanat etrawyny terk edipdir. Serpil welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Muhammed Asap Jebbarxelyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda 3 günläp ýeti çatyşyk bolupdyr. Arbeki adly yerli ýaraglylar öz harby söwüş liniýasinden çekildi. Jeňçiler öňe düşlük gazandy. Netijede Kohistanat adly etrawynyň şäherini jeňçiler basyp aldy. Tutuş Kohistanat etrawy Talibanyň eline geçdi diýip general aýdýar. Serpil welaýatynyň böýleki etraplarynyň käberiniň owalaryna jeňçileriň iýeçilik edýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Talep söwüşçileri ýollaryň ogrunda mina ýerleşdiripdir. Etraplardan halkyň welaýat merkezine gelmegem kynlaşypdyr. Serpil welaýatynyň häkimi Abduljabbar Hakbeýniň aýdysynça ýollary bombadan arasalamak üçin çäre görülýär. Jeňçileriň basyp alan regionuny ýygyna gaýdyp almak boýunça da tagalla edilýär. Kohistanat etrawyny awgan güýçleri tezlikde ýygyna gaýdyp alar. Onuň üçin harby operasiýa geçirmek boýunça taýinlik görülýär diýip häkim aýtdy. برای ترافیک باز کنیم رفت آمد مردم به ولسوالی شروع شد. هدف ما تنها گرفتن ولسوالی نیست. Faryab welaýatynda vice-prezident general dostumyň ýol başçylygynda harby operasiýa geçirilýär. Jeňçileriň Faryab welaýatynyň gaçyp Demirgazyk Awganystanyň böýleki welaýatlarynda ýerleşýändigini resmiýetler aýdýar. Jeňçileriň arasynda çet ýurtly militanlaryň bardygyny ma'lum edýär. Serpil welaýatynyň häkiminiň aýdyşyna garanda bu welaýatda Özbekistanyň Islam harekatiniň jeňçileri öz maşgala agdasy bilen gelip ýerleşipdir. اتباع کشور ازبکستان و مخالفین ازبکستان است خانمای ازبکستانی. Soňky günlerde Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleri has yaramazlaşdy. Demirgazyk Awganystanda jeňçileriň barha güýçlenýändigini yerli resmiýetler hem boýna alýar. Merkezi Aziýaly militanlaryň uruşlara gatnaşýandygyny habar berýär. Şaýmardan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň bilim pudagynda korrupsiýanyň giň derejede ýaýranlygyny görkezýän maglumatlar gowşýar. Şol sanda Aşgabatyň orta mekdeplerine çağany okuwat almak üçin para bermeli bolýanlygy, meselem Aşgabatdaky Ors mektebinde bilim almagyň has gymmatdygyny enatalar gürrüň berýärler. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy, öý hojalykçy Jahan bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Türkmenistanyň ýer şäherlerinde esasen paýtaxt Aşgabatda birinji klasa barýan okuwçy çağalar üçin enatalardan para sorulýar diýilýär. Şu çağaňy birinji klasa mektebe berjek bolsaňam esasen ýanky ýürüteleşdirilen mekteplerde, zehiller mektebinde şu ýerleri çağaň ýerleşdirjek bolsaň para peşkeşde okuwa almaýarlar diýen gurrunlar bar. Şu gurrunlaryň jany barmy? Şu arada hiçbir zat eşitdiňizmi? O başlangıç klas mektepleriň bahalary, her mektebiniň özüniň bahasy bar. Ine mysal üçin şäherimiziň 19-njy mektebi bar. Onuň urs klasy bölüminiňki $600, $700 aralyklarda baha goýýarlar. Her mektebiň özüniň narxy bar. 3 ýyl mundan Gurban Sultan adynaky ýürütülüşdirilen mektep $300'dy. Indi häzir $1000 bardyr.
Onu Pushkin adynaky mektep bar, ors mektep. Oň bahasam şondan gala diýip agdaýarlar. Rus dili mektepleri bilen, rus dili klaslary bilen baglanşdyrylýarmy ýa-da ähli birinji klasa barýarlar üçin şuňal kynçylyk döreýärmi? O mekteplerde rus dili bölümi bahasy bir, türkmen bölüminiňki ol isiniň bahasy aýry. Rus diliňki bira türkmen diliňkinden gymmadrak. Şunu hemme enatanyň mysal üçin güýji ýetdiň däldir. Indi pul berilmän tanýan çağlarym bolýam arasynda o ýa ustun tutmaşlaryň enatalyň hemmesi pul bermeli bolýarmy? Şu arada näme istiňiz? Ne barıp çağamy mektebe saljak diýip barsaň, biziň territoriýamyz däl, öz territoriýaňyza gidin nämedin diýip şolar ýaly bahana tapýar. Direktor, mektep direktori. Bu adam näme jaýlar ýykylyşyp her kim oňa maňa göçýär, emma öz propiska ýa-da entak düzelmedik dokumentler bar, zatlar bar. Ýa çağalan şo taýda okap otyr şo raýonyňda öňkü oturan raýonyňda. Onu da meň raýonum däl, başga ýere gidin öz göçen ýeriňiň raýonyňda gidin diýip bahana tapýar pul paran almak üçin. Şolar açyk aýdyp bilýärler, plança getirdi, ýa-da biriniň üstü bilen, biriniň kömegi bilen şu mesele gelýärmi? Nähilek ýagdaýda şo para peşkeş toralýar? Ýok, göni ýagdaýda aýdýarlar. Ana şoňa şonça berseňiz adam o kene molin bedene arasyna salali kömegi edeli, bizim öz bermeli ýerlerimiz bar diýip göni ýagdaýda aýdýarlar. Näme öz pikiriňizde indi şoňa enatalaryň güýji ýetmeýän enatalar bardyr. Şu diňe mysal üçin aýlygyna ýaşaýan ýa pensiýasyna, pasowiýasyna ýaşap oturan masalalar bar diýile. Şolanyň nähilek ýagdaýda galýarlar, şolaryň çağalary mektebe barmaly däl bolýarmy? Mektebe berler bolýan ýöne bir öz bir çağan bir dihinjigi bolýar-da. Şoň dihini gowjaşyny bir gowrajyk bir ortagyna salali bir gowja okasyn ýenesin diýýän bolýan. Ýok, bolanyk onu ýagdaýyna görä gymylaýmal bolýar. Pulun bolsa berýän, pulun bolmasa da ýoklugy. Ýöne köýrak ýerlere salýan, daşragam bolsa bir pul para soraman bir dadrak ýemek mekteplerim bar, şolara salynýar. Diňe rus dili bilen baglamaýa, beýlek diller bilen baglamaşy ýürütülişdirilen orta mektepleriň ýagdaýy. Ýok, ýeke rus dilinden däl bir fransuz mektepleri bar, Bagtyar nesilliýe ýürütülişdirilen Pushkin adynaky mektep bar. Oň bahasy hemmesinkinden galarak. Siz enata hökümünde sizin öz pikiriňiz nähilek bilim ministrligi şu zatlardan bir habardyr diýip pataplanýarmy ýa şular habarlydyr diýip pikir etdiňiz? Ine bar mektep direktoruna ýüz tutsaň biziň bermeli ýerlerimiz bar. Siz düşünün biziň bermeli şu ýerimizi oturjak bolsak diýerler. Onu näme diýjegimizi bilemiz ok ýa olar bilýär ýa ol öz juýsy üçin işleýär. Şu ýylyň gaýtalanýam ýa-da şu täze bir giýirilen düzgünmi? Haçandan bäri gatman ýala güýje giren okdy bul. Ina şu bir kil bäri gaty güýçde durşul. Şoňa da bir gödäwçilik edip bir serede seler. Gowul. Ina egzamin wagtlary bolýar. Okuturşçylyk, oku wagtynda. Onu çağa okuwçylygyň atestadyny plan zat berseňiz, plança bahany goýjak diýip molimleň öýüdi gün okuwçylary tarap dillenýär. Atestada şu gowy bahany goýmak üçin her sinin molimini ya bir egneşikden bir ya pulludan şeytir molimi o edip halatlamaly. Nädir şu molimi şu nertip bersek bäşlik alýasy iş otyrlar. Indi şu çağalyň ýem pikiri aladasy indi şu boldy. Habarçymy Sultan Açylowanyň Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy öý hojalykçy Jahan bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Aşgabatyň mekteplerinde çağalary okuwa salmak üçin para sorulmagy bilen bagly ýagdaýa siz duguş geldiňizmi? Bu sawaly gelen käbir tesbirleri okap göreliň. Facebookda Dürsenem Garyagdy Aşgabatda ähli zat weýran boldy, käbir insapsyz adamlar para diýip ölýärler diýip ýazýar. Gulnaz Awşar hiç çağalardan bir para alnarmy diýip gengalma bildirýär. Ahmet Kamulov Howa institutlaryň hem iň arzany $50,000 diýip öz tesbirinde ýazýar. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi aktiv ma'lum etmäge çagyrýarys. Munyň üçin azathabar.com web saytymyza, Facebook, Kontakte, sosial ulgamlaryndaky Azatlyk radio satly tahypamyza tesbir ýazyň. Azathabar.com web saytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar.
Biz bolsa habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň energiýa ministri wezipesinden boşadyldy. Geldi tarihiň işde oý beren düýpli kemçilikleriniň sebäp bolanlygy resmi derejede ma'lum edildi. Onuň bir ýylyň dowamında 3 sapar doýduruş alanlygy, hususan diýilatyň elektrik togu bilen öpüşünçiliginde kemçilikleriň bolanlygy we derňewleriň netijesinde elektrik togunyň hasapsız ulanylmagyna degişli beýdüzgünçilikleriň üstüniň açylanlygy aýdyldy. Agdalan meselelerde iş ýüzünde nähili kemçilikler bar. Kardeşim Tekranyň Aşgabatyň ýaşaýjysy Ýazaja Manmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläýälim. Amanrada anyny geçirilen hökümet maslahatynda prezident energiýa ministrini wezipesinden boşatdy. Şonu prezident elektrik energiýasyny bir kanun ulanýan sarp edijileriň bardygy ýüze çykaryldy diýdi. Ese Amanrada bu nähil ýagdaýda ýüze çykýar? Ýagdaýa köp ýerde duş gelse bolýar. Düzgünüň has bozulýan ýerleri bir şäherde alınıp barylan guruluşy işleri, ýa-da jaýlaryň daşyny beremek, olaryň daşyny awatlamak bilen baglykda geçirilýän işlerde ýüze çykýar. Meselem häzir Aşgabat şäherinde 100den köprek daşyň daşyny mermere meňzeş plastik örtmek jaýlaryň daş kesbini owdurlamak bilen meşgullanýar. Şonu da elektrik togy, elektrik transformatorlarynyň ýene gaýrydan alınman, eýhem daşyna berek işler getirilýän jaýlaryň girelgesine gelýän elektrik energiýasyna gün satyp alýarlar. Ol elektrik energiýasy bolsa aslynda diňe ýaşaýjylaryň durmuş ýaşaýyş hazyt üçin ullanmagan etlenen elektrik energiýasy, şol üçin bol guruluşçylar ullananlaryna hiç ýyly hasaplaýyş şoçun zadyny dakmaýarlar. Amanrada onu ýaşaýjylaryň elektrik energiýasyny bir kanun ulanýan ýa-da sarp edýän halatlary ýokmy? Ýaşaýjylaryňky bolup bilýär, bolýan bir edil döwletiň gaznasyna ýanky firmalaryň salyan agram falan oguna şol meselem häkimlikler ýene gaýry döwlet edaralary wasal adamlara daşy ýerlerini paýlaýarlar. Şol daşy ýerler paýlananyny da döwlet bilen baglaşylýan şertnamada görkezilýär. Şu elektrik energiýasy, gaz ýene gaýry şol daşy bawansyk ýerler berilen adamlaryň öz hasabyna geçirilmeli. Yine olam bir kanun yolu bilen geçirilýär, bir kanun yolu bilen transformator elektrik toguny ýygmaýan hem öz tününi getirýän transformatorlar oturdylýar. Yine şolaryň köp halatda hasaba alınmaýan, ýa bolmasa owa ýerlerine, kömekli jaýlaryna, mal gara ýasaklaryna elektrik energiýalar geçirilýär. Amanrada bu ýagdaýdan siz habarly bolsaňyz, onu döwletiň habary ýokmy? Döwlet menden hem gowy habarly, sebäbi ýaşaýjylaryň belli bir bölegi arz edýärler. Şunýal bir kanun ýolu bilen tog alynýar, ondan bizim öýümizde kwartiralarda tog kesilýär diýip, ondan häkimligem esasen öý problemlary, dom problemlary ýagdaý barlamagy täsirýär, ýa bolmasa elektrik gözegçiligini, elektrik nadzory şu ýagdaý barlamagy täsirýär. Ine bularam gelip arz eden ýaşaýjylar bilen näle eýsem üstünden arz edilenler bilen gepleşýärler, umumy dil tapýarlar. Aralıkta Türkmenin berim gökten yol ýasar diýen taýgasy amal bolýar. Aralıkta ýaşaýjylar hem de döwlet tutulýar. Tehra. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimize atnaşyp beren gürüňliňiz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kardeşim Tekranyň Aşgabatyň ýaşaýjysy Ýazaja Manmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmek isteseňiz biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bolýar. Munyň üçin biziň Moskwadaky 7-926-236-04-55 telefon nomerimize jaň ediň. E-mailimiz email belgisi azatradio.org. Azatlyk radiosu siziň hatlaryňyza, jaňlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sany jemleýär, saatly hareket etmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.
gül açtı